Ol bir zat ki biziň zindigimizi mezellete çekigli, zellete çekigli, betbagtyýa çekigli, muşkilatlarymyz köpeldigli, asaýyşymyz ýok, aramyşymyz ýok. Näme bilýäňmi? Äsli muşkil nirde biziň musulmançylygymyzda? Bizde meniýet bar. Bizde tekepbur bar. Biz men diýýäs. O menne kimiň öňünde aýtýaň? Hyýal etýäs biz. Bizde tekepbur ýokmyka diýýär. Tekepbur kimiň öňünde? Eý kaşke biz musulmanlaň şu günki gün tekepbury adamyň öňünde bolsamyşdyk. Biz öz tekepburymyzdan habarymyz ýok. Öz meniýetimizden habarymyz ýok. Biziň tekepburymyz diniň mukabylynda. Resulullahnyň mukabylynda. Diniň ahkamatynyň mukabylynda musulman. Meniýet, meniýet. Towzi bereýin. Bir misal. Hasan-y Basri rahmetullahi aleyh bir däne gulam alypdyr. O şo zamanda gulam barmyşdyk. Keniz barmyşdyk. Olam gulamy alyp gelýär. Hasan Basri rahmetullahi aleyh ummatda Allanyň welisi, Allanyň dosty kabul edilen adam. O zaman gulamyna diýdi diýe, gelenden soňra şeýle-şeýle men seni getirdim öýüme, saňa bir zulm etmek, zat etmek niýetim ýok. Özüm de gawurýan zadyň aýdaga, näme iýesiň gelse, näme gaza gawurýan bolsaň, Haýsy bir zat geýesiň gelse, näjili ýerde ýatasyň gelse, işler näpolmak edesiň gelse, näme iýesiň gelýär diýdi diýýär. Onda men seň gulamyň diýdi diýýär. Sen näme diýseň men şony iýjek diýdi. Sen näme berseň men şony iýjek diýdi. Mende gürrüň ýok diýdi. Men seň ygtyýaryňda. Näme geýesiň gelýär eginbaşlardan, sen näme berseň şony geýjek diýdi. Ne wagt işläp, ne wagt ýatasyň gelýär, sen näme diýseň şo diýdi. Mende gürrüň ýok diýdi. Haýsy işi işläsiň gelýär? Sen näme diýseň şo diýdi. Sen meň agam, men-de seň gulamyň. Sen näme diýseň şo diýdi. Şonda Hasan Basri rahmetullahi aleyh bir gaty bir imenç bilen bir ah çekdi diýýär. Eý kaş ki men Hudaý bilen öz aramda seniň maňa durşuň ýalak bolsam-da, men beter bir ulakan bir aňrybaş Hudaýa ýakyn bende bolardym diýdi. Indi sen näme diýseň sen diýip dursuň, men-de Hudaý Taala bilen öz aramda, Ýa Alla sen näme diýseň şo diýip duran bolsam-da, şoňa şoparym men dursam-da, men Alla Taala aňrybaş bir beter bir ýakyn bende boljak men diýip aýtdy. Bendegi diýerler şu musulman dogan. Molana Menzur Nehmani rahmetullahi aleyh sorapdyrlar. Menzur Nehmani rahmetullahi aleyh Marful hadisi bardyr, kitaby bardyr. Farsyda terjime boldugyny. Ondan sorapdyrlar, şerigat diýerler näme üçin gerek? Şu namaz okymaly diýär. Namaz jamaata gelmeli, arada tutmaly, üşür bermeli, zekat bermeli, haja gitmeli, ertden agşama arada diýip bir aýlap aç gezmeli. Şerigat näme üçin gerekli diýip soradylar diýýär. Onda aýtdy diýýär, şerigat gelipdir biziň, meniň meniýetim döwmeden çürim. Men, men bar men, şu meni döwmeden çürim gerekli. Ynsanyň wujudynda bir tekepbur bar, hothahi bar, Menlik bar şo meni döwmeden çem diýdi diýä, şerigat gedigil diýdi. O näzle? Ferezen wada şu bar. Namaz. Namaz-e bendegi, aza we jebarihim. Namaz okaýaňda gözüň ştahyň ödemeli bolýar, çeş. Eliň ştada durmaly, çeş. Tekbir aýdyndy, çeş. Seždä giden de burnuň ujuň ödemeli, çeş. Sežde edeňde elleň ýygna, çeş. Ruku edeňde elleň çaşyr, çeş. Indi rukuwa git, rukuwa git diýip. Galdyr indi başyňy, çeş. Ýamaşan seždä git, çeş. Azajygy üstüne tutup bel ala diýgin ha, çeş. Näme diýse çeşim. Namazlykdan düşende şuny onki süňki Alla görä bolupdy-da. Namazlykdan düşende näme? El Näme etdi inäl ekem, dökmän basýar. Deň urýar namähreme, gyz oglana. Ertibata nameşru. Namaza, namazyň içinde Hudaýa sen näme diýseň şo. Onki süňküň Hudaýa görä bolupdy. Namazdan düşende namährem bilen kepleşýär. Namährem bilen ertibaty bar. Heleý bar, namährem bilen ertibaty bar. Erkek bar, namährem bilen ertibaty bar. Gözi namazda Hudaýyň aýtýan ýerinde, emma daşary çykanda gözi bela nesbet onuň munuň namysynyň yzynda. Garny tutupdyr namazyň içinde. Emma daşary çykanda muňa halal girýärmi, haram girýärmi? O tada öz aýdanyna görä, namazlykda Hudaýyň aýdanyna görä. Ýa sen şu wagt aradaň göze, arada bir sertaser ynsanyň wujudynda bir bir eşk-i elahini köketýär şu. Haheşatlaňdan geçýäň, islegleriňden geçýäň, öz meniýetiňden geçýäň, öz islegiň bar, şondan geçýäň. Näporym? Haçan wagt bolupdyr gijäň bir wagtynda tur za diýeýin. Sagat 2-de tur za diý. Gijäň özi hoşa wagtynda gysgalýan wagt. Bir gözüň açyk, bir gözüň ýumuk turýaň, ukyňdan galýaň. Näme diýip, şonka Mowla aýdypdyr. Sagady gözläp dursuň ha. Daň atamasyn. Allahu ekber diýip diýmeke, dört-beş sagat öte çekmeli ha. Şuňa selim iýmeli hawa, ondan soň iýmeli çeşim, gürrüň ýok. Şuňa selim içip başarýarsyň, çeşim, gürrüň ýok. Ine kim tarawa gelýär, 20 rekat okymaly, nägadar wagt alýar? Çeşim, gürrüň ýok. Nägadar öz hassalygyndan geçýän, belki wagt ýasyn oradan okaýar. Emma arada baranda şogat uzak namaz okaýar. Çeşim, gürrüň ýok. Agşamda sufran ýazypdyrlar, rengin. Suwuk damak porum-porum getiripdirler. Pişme getiripdirler. Börek getiripdirler, gulak getiripdirler. Otyr şeý ýeke diýip. Iki diýip, aýaň çaşyryp otyrdyň näme? Iý-da, ýo, heniz molla ejaza berenak. He, göz eşip dursuň heniz. Aý, iý-da, ýo, azan. Allahu ekber, indi iýe. Indi iýme-de, ýo, indi Hudaý iý diýipdir, saňa iýmäne ejaza bar. Araza gelipdir, meniýetiň döwmeden çürim. Ýa hajy göze sen şu haja giden adamlar bilýärmi? Haja gideňde lap hac bir ibadet hem bedeni hem mali. Haja giden adamlar şundan ugradymy, hawa, Hajy ahun näme etmeli? Hajy ahun näme etmeli? Bir ýalňyşsa putada näme etmeli? O tada näme etmeli? Bir ýalňyşypdyr gelmen jerime näme bermeli? Lehze be lehze şu karawany karwanyň ahundan karwanyň müdirinden lehze be lehze sorag gaýtýar. Putada näme etmeli? O tada näme etmeli? Putada näme etmeli? Lehze be lehze sorag gaýtýar. Ýani şu taýda biz meniýetimiz goýýas, Hudaý näme diýipdir? Şerigat näme diýipdir? Din näme diýipdir? Öz aýdanyňy etmeýärsiň, diniň aýdanyny etýärsiň. Emma wagtyky ehramdan çykdymy, indi häki melle öwrüljek bolýar jaýyna. Yzyna bolup gaýtmaly. Aýnadan özüň gözi ýok, sakgalyny uzadypdyr bi. Mundan barsaň, ha ol şerigat firmana ijaza bermeýär-de. Gylyň ýolmana ijaza ýok hajyda. Emmanyňa ýag salmana ijaza ýok. Atyr salmana ijaza ýok. Özüň aýnadan gözi ýok, mundan barsaň, ha o da bardyr, o da bir zat diýer. Mun näme bolsa men. Sen şu sada iki ýolda duň. Öz aýdanyňy etjekmi? Şerigatyň diýenini etjekmi? Gelýäň öwe, zeň urýarlar, däde, men seň öňüňden çykjak. Gyzym, şu taýdan şerigaty gözlemeli. Mährem bar, namährem bar. Her erkek goşulyşyp, hajylaryň öňünden çykmaklyk. Näparam o taýdan lähze-be-lähze soraýardyk, Hajy ahun şu taýda näme etmeli, bu taýda näme etmeli? Emma o taýdan hajydan gaýdamyzda, hol öňümizde şu duruşy namährem. Açylyşyp dur, awşaşyp duran haýsy, elleşip duran haýsy? Han şerigat? Şu taýdan men, men gelýär, men. Hajy hanym haja gidipdir, indi şol haja gidenini belli etmeli. Näme? Içinden akja çargat geýmeli, oň daşyndan başga çargat geýmeli. Näme diýip? Şony hä şu hajylygym belli etmeli. Men, men isleýä, içimdäki meniň isleýä, men tanysynlar. Men Hajyýa hanym men. Öýde deň urýa, gelmäkä öýe gapa parça ýabşyraweri. Ha, näme diýip, şu millet bilmeli ony. Şu taýda men gelýär ara. Sen bir şonuň şerigatdan bir sora, şerigat şuňa ijaza beripdirmi? Aýa şerigat saňa şuny ijaza beripdirmi ki, palança metr parçany 40-50 müň tümene urup, sen bihut malyňy israf etmeklige şerigat şuňa ijaza beripdirmi? Seni Hajyýa hanyma şerigat ijaza beripdirmi? Şon sen haja gidipdirsiň, iliň arasynda bir alamat bilen gelmeli, millet sen haja gideniňi bilmelimi? Aýa şu riýa däde näme şi? Nämeden şim edilýär? Hudaý üçin giden bolsaň, munyň näme soň? Gelenden soň o palança milyon harç edip sadaka berme. Sen aýt şerigat şuny söýýän adamsy. Sen hemsaýaň öýlenmän gelip ýa. Ha. Küleri ýok. Gädi ýok. Günüň şu dogry gelip gidinlen o Türkiýede gelip ýa. Öýlenjek men diýip. Sen şoňa 7 milyon harç edip berseň nagada şerigat gowurjak. Aý şerigat şuny gowurýar, ony gowurýar, haýsyny gowurýar?